Lewapda käbir polisiýa işgärleri tinini tatmak bilen meşgullanýan aýallar bilen dil dugsuga girip, kä halatlarda olary ýürüýti mejbur edip, bu hyzmatlardan peýdalanmakçy bolýan erkekleri dudogy düşürüp para talap edip başladylar. Azatlyň Lewapdaky habarçysy bu ýagdaýlary başdan geçiren erkekleriň ençemesi bilen söhbetdeş bolmagy başardy. Bellemeli ýeri gurrun ediljek şahsiýetleriň howpsuzlygyny we gizlinligini üpçün etmek maksady bilen anyk adam we ýer atlaryny agdamakdan saklanýar. Mundan bir hepde töwerege ozal Imo Messenger'i arkaly bir aýal maşgaly bilen tanışanymda ol pulu jynty gatnaşyga geçmegi teklip etdi. Ol bir sagadyny 50 manat sorady we farabyň etegindäki jaýlaryň birini salgy berdi. Giýje ýary ol ýere gelenimde 30 minut çemisi soňra kapydan polisiýa işgäri kursap girdi. Ol polisiýa idarasyna äkitmek, iş ýerime habarly etmek, maskaralamak haýwatlaryny atdy we 5000 manat müswöründe para talap etdi. Men giýjäniň dowamynda tanışlarymdan garz alyp bu puly bermeli boldum diýip 30 ýaşlaryndaky faraply ýaşaýjy habarçymyza gurrun berdi. Ýatlatsak Türkmenistanda jelepçilik bilen meşgullanýanlar bilen bir hatarda bu hyzmatlardan peýdalanan şahslar hem kanuny jogapkärçiliге çekilýär. Türkmenistanyň administrativ hukuk bozulmalary hakyndaky kodeksiniň 361-nji maddasyna laýyklykda jelepçilik bilen meşgullanýan şahsy bilen peşkeş töläp jins gatnaşygynyň edilmegi binýatlyk mukdarynyň 5-sinden 10-syna çelini müçbörde jerime salynmagyna ýa-da 24 sagatdan 36 sagata çelini möhlet jemgyýetçilik işleriniň berilmegine eltýär. Mundan başga habarçymyz bu barada şahsyň işleýän döwlet idarasyna habar berilse, onuň işinden gowulma kuwatyrlarynyň hem bardygyna üns çekýär. Türkmenistanda eýýäm ençe ýyl bäri dowam edip gelýän ýeti ykdysady krizisiň maliýet etmezçiliginiň we harytlaryň dowamly gymmatlamagynyň arasynda gün güzeran aladysy sebäpli aýal gyzlaryň käbiriniň tinini satýandygy barada hem maglumatlar gowşupdy. Şol bir wagtda polisiýa işgärleriniň bu hyzmatlardan peýdalanmakçy bolýan erkekleri dudogy saljak bolup, ýürüýti basyş edýändikleri hem bellenilýär. Men hem meslegime çıdaman bu işlere baş goşmadym. Men hem eklenmeli. Polisiýa birinjilik tutunda maňa hem jinsy hem de psihik taýdan basyş görkezdi. Soňra da başga ýene toslama aýplamalary ýönkäp türmä basjakdyklary bilen gorkuzyp diýenlerini etmäge mejbur etdiler. Olaryň hilelerininden maňa düşýän paý ýok diýip efirde adynyň aýlar dilip tutulmagyny soran 20 ýaşlarynyň aýagyndaky bir aýal maşgala habarçymyza gurrun berdi. Ýokarda beýan edilen ýagdaýlar şeýle-de polisiýanyň käbir işgärleriniň eden etdilikleri baradaky maglumatlar boýunça Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginden we onuň Lewapdaky bölümlerinden maglumat almak tinançyklary netije bermedi. Galy berse-de azatlyk mundan ozal polisiýa işgärleriniň tinini tatmak bilen meşgullanýan aýallary ýyla arasynda maglumat toplap, şugulçylyk etdirýändigi barada hem maglumat beripdi. Howpsuzlyk idaralary şugulları daşary ýurtlarda işleýän raýatlaryň Türkmenistandaky dogan arandaşlaryny hem de halk içinde pikir garaýş beýan etmekde aktivlik görkezýän raýatlary ýygyrlamakda ulanýarlar. Şunlar Aşgabatyň häkimetleri hususy jaýlaryny kireyine berýän raýatlardan daşary ýurt firmalarynyň işgärlerini öz jaýlaryndan çykarmagy talap edýärler. Resmiler bu talabyň sebäplerini anyk düşündirmän daşary ýurtlaryň mehmanhanalara ýerleşdirilmelidigini aýdýarlar. Bu ýagdaýlaryň jekmejekleri barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 9 dekabrda Aşgabatdan habar berdi. Hususy jaýlaryny kireyine berýän Aşgabatlaryň ençemesiniň habarçymyza aýtmagyna görä, soňky günlerde paýtagtyň resmileri olary şäher häkimligine çagyryp, daşary ýurtlary öz öýlerinden çykarmagy talap edýärler. Biziň jaý kireyine berýän öý eýesi we jaý kireyine alýan hökmünde ähli resmi namalarymyz kanunlara laýyk gelse-de, häkimligiň işgärleri bu talabyň sebäplerini anyk düşündirmeýärler. Olar bize diňe işgärlere şäheriň mehmanhanalaryna ýerleşmegi maslahat beriň diýmek bilen çäklenýärler diýip, jaýyny kireyine berýän bir Aşgabatly anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Habarçy bilen söhbetdeş bolan jaý eýeleri we dürli daşary ýurt firmalarynyň işgärleri häzirlikçe bu talaby hiç kimiň berjaý etmeýändigine, ýöne bu ýagdaýyň haçany çenli dowam etjeginiň heniz belli däldigini hem aýdýarlar. Şeýle dolar bu talabyň hem jaý eýelerini hem de daşary ýurtlary kyn ýagdaýa saljakdygyny hem belliýärler. Biziň girdejimiz kesiler şol bir wagtda bu öz işgärleriniň jaý kireylerini töleýän firmalara da
agramsalar. Sebäbi jaý kireyi ortaça $500-700 bolsa, myhmanhanalaryň gündelik tölegi $50 başlanýar. Mundan başga myhmanhanalarda nahar bişirip hem bolmaýar. Bu hem daşary ýurtlar üçin goşmaça çykdyjy bolar diýip Aşgabatly jaý eýesi aýtdy. Adatlyk radiosynyň baýdylanlar barada Aşgabat şäher häkimliginden goşmaça maglumat almak boýunça eden ýygyderli synanşyklary häzirlikçe netije bermedi. Aşgabatyň döwlet dukanlaryna towuk ýumurtlasy polisiýanyň 2-3 işgäriniň güýçlendirilen gödäwçiligi astynda satylýar. Odal ýumurtgalan aljylaryň gaýtadan nowaty duranlygy anyklansa, olar saklanýar diýip Adatlygyň paýtagtdaky habarçylary habar berýär. Döwlet dukanlarynyň nowatlar 12-nji dekabrda bellenýän bir taraplyk bayramyndan öňdöredilen nowatdaky azyk golçulugy netijesinde ularly we aýdylmagyna görä ulu nowat bolan ýerde köplenç büýüdügünçilik, dawa, jenjal hem bolýar. Bu ýagdaý käy halatda raýat eşigini geýen polisiýa işgärlerini adamlary nowata durulmagy, haris satylyp oturýança şol ýerde durmagy mejbur edýär. Dukanlarda 1 saat 7'de başlayan yumurtga sevdasynyň dowamyna polisiýa işgärleri bir gedek yumurtgalan adamlaryň ikinji gedek nowaty durmagynyň gadaganlygyny ýatladyp durýar. Öňkü deste dukanyna, häzirki 14-nji dukanyna bir erkek satyjy polisiýa tarapyndan saklandy. Ol bir alja 2 paket towuk yumurtgasyny satyp düzgüni bolypdy. Satyjyny etraf polisiýa bölümine alyp gitdiler. Emma näme çäre görülendigini aýtmadylar diýip habarçy gurrun berdi. Şeýle-de el goşlary barlanan we odal yumurtga alyp ikinji gedek nowaty duranlygy anyklanan aljylaryň etraf polisiýa bölümine alynyp gidilýändigi. Ýöne bu hil düzgün bolmalarda saklanan adamlaryň köplenç resmi temmi berilmezden dillen düşünüşmek esasynda başyny utarýanlygy aýdylýar. Bundan başga dukanlaryň käbiriniň agdyndaky nowatlaryň 2 hatar esasynda aýarlar üçin bir hatar, erkekler üçin başga bir hatar boýunça ýöredilýänligi aýdylýar. Ýöne bir hemme dukanyny beýleder. Aýarlaryň we erkekleriň nowatlaryny aýry başga düzmek diňe ol ýerdäki polisiýa ofisiýerleriniň islegine bagly bolup görünýär. Raýat eşigindäki polisiýa işgärlerini öýlerini alyp barışlaryndan we ellerindäki ara gatnaşyk enjamlaryndan hem tanamak mümkin. Olar muny ýaşyrjak hem bolmaýarlar. Bir taraplyk bayramynyň öňü sirasynda paýtagtdaky polisiýa gödäwçiligi hasda güýçlendirildi we bu ýagdaýyň täze bayramçylyk sowulýança dowam etmegine garaşylýar diýip habarçy aýtdy. Polisiýa libasyna ýa-da raýat eşikli nowatçylyk edýänleriň ýene bir wezipesi ýurtdaky azyk etmezçilik barada ýaýraýan habarlaryň öňüne almakdan ibarat bolup, olar esasan surat alýan, video düşürmäge synanýan adamlar gözleýär diýip ýerli synçylar aýdýar. Aşgabatdaky azyk nowatlaryň edilýän polisiýa gödäwçiliginiň güýçlendirilen baradaky maglumaty Türkmenistanyň Kronikasy neşriniň habarçylary hem tasdik edýär. Neşrin ýazmagyna görä, polisiýa işgärleri 9-njy dekabrda nowata garaşýan adamlary dukanyň girilgesinden bir näçe 100 metr uzaklykda durup, adamlar bilen dukanyň aralygyna polisiýa diýwaryny öretdi we buyruk esasynda dukany 5 adamdan göýbermäge başlady. Türkmenistanyň iratyň esasy bolýan ady gönümleriniň yetmezçiligi 1990-njy ýyllaryň başyndan bäri käte güýçlenip, käte biraz peselip, dowamly saklanyp galýar. Emma hökümet başçylygy ýurtda azyk howpsuzlygyny üpçün etmek üçin uly işleriň edilendigini, importyň ornuny tutýan önümleriň ýyl-ýyldan köp öndürilýändigini inandyrmaga çalışýar. Şol ruwatda Ýewrasiýa Ykdysady Komissiýasynyň golaýda çap eden maglumatlary Türkmenistanyň daşary ýurtlardan import edýän azyk önümleriniň möçberiniň geçen ýyldaky garanyna hem köpelendigini görkezýär. Mysal üçin Türkmenistan şu ýylyň ýanwar-sentýabr aýlaryna Ýewrasiýa ykdysady birleşigine girýän ýurtlardan geçen ýylyň degişli döwri bilen deňeşdirilenine 8 gowrak köp kartoşka satyn aldy. Türkmenistan buğday planyny hem dolýanlygyny aýdýar. Emma Aşgabat ýanwar-sentýabr aralygynda Orsetden we Kazakstandan 57 000 tonnadan gowrak buğday satyn aldy.